Şu wagt TikTok'ta ikiň biri bilen uruşup biri gallyrya, biri düşürýär. Biri düşürýär, biri gallyrya. Garaz uruş dawa. Şu wagt dotaglaryň biri bir gowja döwletli işiň başyny tutupdyr netibedenen. Bize birini galdyrmak niýetimizem ýok, birini düşürmek niýetimizem ýok. Kiçilikden gatnaşýan şu zatlaryma bir gowja diýip reklam edip berdi. Sizden ulgaýyş gollaňyz gerek. Şu zatlar size gerekmejek bolsa da yine birine gerektir. Like basın, komentara basın, repost edin. Garaz gollan. Gollaýarlaňam jany sag bolsun. Başladyk. Birinji reklamamyzda Tiyoplu Pol. Günüm başlama kalan bakatyny aýdýan. Tiyoplu Polun bakatı 55 manat. Dotaglar nidi kvadrady 55 manat. Bu näme diýýänsiňiz? Badyr içiňizde garaz öňki adamlar bilmese-de häzirki döwrüň adamlary bilýändir. Laminatyň aşagyna goýulýar, aýagyň aşagy gyzgynjak bolup gelýär. Ulgulator we sazak bolýar 30 gradus, 40 gradus, 50 gradus, 60-70 gradus bolsa vay diýip gelýär. 30-40 bolýar. Bahasy 55 manat. Bahasyny aňyra başy bilen degýär. Biziň 2 tane toçkamyz we ulu toçkamyz, ulu göwrümlik abyomyz dasary da çykaryp bolýar, daşwuz, lewap, liboy istenlik yerlere çykaryp bolýar, krupny aljak diýseňem. Oňuş bolýar, mesele ýok. Ak tama gelip alyp bilýän, ulu abyomny aljak diýseň. Öýüňde goýdurjak diýseň, dotaglar barýa, görýär, yerini ölçüýär, maslahat berýär, o zatlary mugut. Şäherin içinde Cennet Bazar 7-nji magazin. Arkaýyn jaňlaşyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Tiyoplu Pol size gerekli zat. Dinle, iň bolmanda teret bolýar telefonda gepleşen bolsak, men diýdim, Claire Pro diýdi, men diýemok diýip gepleşen bolsak, video wa. Adyr videony açsam da men saňa öwretýän, men saňa baryp öwretýän diýip sen özüň gepledin. Claire Pro diýip otaýdy, pişagdylanok. Sen diňe menlek gepledin. Men şoň üçin diýda gepledim. Men diýip gurlansoň, dinle, sen men diýip gurlansoň, sen menden beýige çykyp, men sen ýanyňa barýan diýdiň, dogry mi? Seninle gelmeň ýanyma, men ýanym Claire Pro. Bolly, gepelli. Bolly ýa şowrda bolýar. Dinle, men sana şowrda müň sapar gaýtaryp durjak. Gabe zadna çekip, ruştoň çekip durmady. Sen diline teret. Zadna çek, ruştoň çek, durmady. Ben sana yekemeye videolaryň açyk görýär diýendir. Gel, bärde däm, bärde. Bana da diýär. Sen prost dinle. Sözüňe jogap berip bilýän ulan ýok, sen maňa şonu aýt. Eki ulan sen. Sen eki ulanmy? Samlen ýaňma men. Sen diýip samlen. Şoňa. Sen şu gepläp durşyňa meni samlenle döredý. Sen diýär, men sen özüň aýdyp berip oturýan şumat. Yo, sen diýär, men sen özüň aýdyp berip oturýan boly. Yo, dinle meni bir mut, men sen diýär, sen özüň aýdyp berip oturýan. Sen näme diýän bilýän, mara barjak diýen adam asfa mola bar bilmezmi diýän. Sen men şon diýemde, sen soň video çekdiň. Sen men özüm sen ýanyňa barýan diýdiň, dogry däm? Sen gelinli men ýanyma diýän. Men saňa lista hiç gurlamok. Sen men ýanyma gel, bolly. Sen özüň ýana öktüsde diýän, müýsüsde diýän, bolly, Claire Pro gel, innem ýapylyş deman. Maňa tema ýapylanok, tema gurun, tema wapşy oňa. Ikimiz bara diýýänizde jogap ber, agdyňdan çykan zada jogap ber. Agdyňdan çykan zada jogap ber. Tüýkülüňe jogap ber. Daha şu dinle, yapıldı. Çek ya, 724 telefon açık. Bir boy valtı, dişi sen üçün. Sen öktüsün. Sen öktüsün. Ha, öktüsün. İşte öktüsün. Dinle beni bir mutlu boy vakti olsa. Altın cügün gel yağmadan şakara ana gel aykılayır. Bollu. Evet.
Clear Pro Ben Microphone sen gitip duracak. Kemen berdi yolu ya ağzım yadı duracak. Kemen gerek kemen oynadı. Sen diyen sözüne cevap ver. Prost bollu. Sen ya ne var ya nidin? Men gelmem Clear Pro bollu. Dinle. Yankı şerti diyen ha. Bir yıl Mike'a giymelliyen ha. Lisin sen ulen. Yo İşin sen taşlamakta mardan beri. Ben mapşe mardan beri gelip bilýän bolsaň. Näme Clear Pro gelip bilen okmy. Clear Pro näme şun barayım ben? Clear Pro dinle. Clear Pro sen video koyup baştan da yapın. yapın. Çekýän sen ýanyňa var yani. Ya Burmut, sen zaten gepin vapşe gepleme sana Ben geçin. Clear Ne olur Pro. zaten gepin aldı mı? Zaten gepin aldı mı? Sen hadi gepin tonunu Sen gel rahatsız onunla olsan- son yo sen gel onunla son suyor. Değil mi? Sen gel onunla son Clear suyor. Pro, Sen bir- mardan aşkıwada gelip bilýän bolsaň aş. Näçe gel bilen ok Clear Pro. Gel. Clear Pro video koyup başlalı beri bana hiççilik ne uvacayın edip ol ağzını samulladı otur, musurda işler otur. Bana şeyle ne uvacayın eden son bana diyeceğin diyen son benim şot ayık paradın mı? Ben sana şeyden olsun sen gelivererdin mi? Tam aynı kadar. Şimdi seni kaç, etke, duran aktöver, ben görüştüler. Sağ ol. Hoş sağ ol. Ana devran Bay aktör. bay. Güzel vur. Ana devran aktör bak. Syomka diye. Eğer şu syomkanı koymasan ama hani ondan da şu çağıcın yanında varmandır diye rahatsın aldın yırnak bulana. Gördün mü devran aktörü? Böyle dur. Gördün mü devran aktörü? Selam olsun. Masih ustana açacağım, ustana açıp Darya'da koyacaksın yer vardır, Darya'da koyacaksın. Koyar mı oğlum? Eyvallah diye. O koydu, hop mekta. Kirgit böyle, ha, Abdullah. Ha tavali hem mesela. Tavalet. Şu kamerası var, Bağlansan etme bana men havada da. Devran! Sen nekil insafsız adam. Ne için elin alan o? Hasan bergen verse. Alanda yalvar var ya. Özüňem amada da dyn jalyp bersiň mi? İlk bergen ver o. Onuň nire eksen şoňa git. Aydıp boldun mu? Gel verik. Rovaç katayışlar toplumu. Siz onda gelsen öz vakatı. Öňünden jaň etsen. Bu ardanlaşyp. Ondan ne etip bergen verecek? İň täze gurulan katayışlar toplumu. Maşgalan bilen dyn jalmy üçin. Tüýsleri. Aslında bağlıklar hem yerde var. Yani avadan bağlığı. Has başkaça. Düşünýäňiz dot, ilki bergin vermek üçin gow deyin almaly. Pikirini toplamaly. Tamam näme? Üdüler de aladyk mı? Ana sonyaly. Ha şey diýsen o dost. Bir onda habarlaşarsyň da. Alad etme, arkayın, giyin ol, gel deyin jal şeýtip arasynda.